Al. 2026 ýylyň 23-nji maýynda Türkmenistanyň Balkan elinde bol mukdarda ýagyşyň ýagmagy sebäpli emele gelen sil hadisasy ýyllardan bäri dowam etdirilýän asuda asman döwlet adam çündürýäli ýalan propagandalara garamazdan ýurtdaşlaryň ýaşaýyş şertlerinde altyapy ulgamynyň aslynda düýbinden ýoklugyny ýene bir gezek açyk görkezdi. Ýurtda görkezilýän Ösen Türkmenistan keşfiniň halkyň hakyky ýaşaýan şertleri bilen hiç ýyly baglanşygy ýok. Ýollar, köçeler su astynda galdy. Ulaglar ýolda galdy. Sil wagtynda bir ýolakçy awtobusyň helakçylyga uçuramagy bolsa, sözde döwlet guruluşlarynyň halkyň ýanynda ýoklugynyň bolup geçýän beperwaçylygyň nähil derejede uldugyny görkezdi. Sosial ulgamlarda ýaýran videolar yerli halka hyzmat edilmeýänligini, nähili ejiz ýagdaýda galdyrylýandygyny açyk görkezýär. Emma Türkmenistanda kanunsuz görnüşde hakimiyeti elinde saklayan awtoritar rejim, halkyň kösençliklerine synç hökmünde galmagy sürdürýär we ýurtdaşlaryň ýaşaýyş şertleriniň kadaly, asuda asman propagandasyna dowam edýär. Sözde döwlet mediýasy halkyň çekýän kynçylyklaryny gizlemäge synanşsa da, sosial ulgamlarda paýlaşylan videolarda halkyň hakyky ýagdaýy aýaýdyň görünýär. Bu bolup geçen wakalar diňe bir tebigi apat bilen çäklenmeýär. Türkmen halkynyň erkine garşy kanunsuz ýagdaýda hakimiyeti eýleýän awtoritar rejimli sistema halkyň hyzmatynda bolup bilme şertiniň ýoklugyny ýene bir gezek subut edýär.